Birleşen Ştatlaryň ýokary derejeli resmisi İran bilen ýadro gepleşikleriniň 30-njy iýuna çenli goýulan soňky wagt möhletinden aňry geçip biljekdigini aýtdy. Egerde bize goşmaça wagt gerek bolsa, onda biz ýadro gepleşiklerini 30-njy iýuna çenli goýulan soňky wagt möhletinden geçip biler diýip aýdypdyk diýip 28-nji iýunda adynyň köpçülikde agdalmadylygyny haýyş eden Amerikan resmisi belledi. Bu barada Germaniýada habarçymyz Arat Peruşyň taýýarlan maglumatyny dinläýin. İran'ın Daşary İşler Ministeri Muhammed Javad Zarif 27-nji iýunda Wienada jurnalistlere beýleki tarap çenden aşa taraplary goýmasa, İran dünýäniň güýçli döwletleri bilen ýadro alalaşygyna geler diýdi. Zarif Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry bilen gepleşik geçirýär. Olar bu gepleşikleriň netije bermeli ahyrky möhleti diýip 30-njy iýun gözeňinde tutulupdy. Ýöne resmiler bu möhletiň ýene adyndan 2-3 gün uzaldylaryna garaşýarlar. Zarif'in aýtmagyna görä gepleşikleri alyp barýanlar bu işde öňe gidişlik kazanmak üçin köp tagalla edipdirler. İran'ın Daşary İşler Ministeri Washingtonyň öz üstüne alan borçlaryny ýerine ýetirmelidigini noktadı. We will continue to insist on the fact that the other side needs to implement and abide by its commitments. Biz beýleki tarafyň öz borçlaryny ýerine ýetirip wadasyna durmalydygyny tutanýarlyk bilen talap etmegi dewam etdireriz. Aýratyn sanksiýalaryň, ähli sanksiýalaryň ýatyrylmagy barada ykdysady we maliýe sanksiýalary haýal etmän ýatyrylmaly. Ähli sanksiýalar hawpsuzlyk geňesiniň sanksiýalarynda tamamlanmaly diýip Zarif aýtdy. And sanctions, Security Council sanctions, must also be terminated immediately. Zarif'in pikirçe hemme peýdaly alalaşyk görünüp dur. These are important issues that require serious political decision on the part of our gepleşik geçirýän partilerimizden çylnaky syýasy karary talep edýän mühim meseleler. Olar bu çylnaky kararlara taýin bolsalar, meniň pikirimçe hemmelere peýdaly bir gawy alalaşyk el yeterlikde diýip Zarif aýtdy. Serious decisions, I believe a good deal is at hand for everybody to benefit from. Kerry hem jurnalistlere özüniň umytdygyny bildirip, biziň etmeli işlerimiz köp diýdi. İran tarapyndan gepleşik geçirýän Topara degişli Abbas Arakçynyň aýtmagyna görä, gepleşikleriň gidişi haýal hem kyn bolupdyr. Onuň çaklamagyna görä, aprel aýynda Luzanna gelen alaryşyklaryň bir bölegini inni ýerine ýetirip bolmaz. Munyň sebäbi hem beýleki ýurtlaryň öz tutumlaryny üýtgedendigi. Arakçy İranyň arap diline gepleşik berýän El Alam telekanalyna biz Luzanna köp zatlara çözgüt tapdyk. Ýöne käbir meseleler çözgüsiz galdy. Inni Luzanna tapylan çözgütleriň käbiri ýörgünde däl. Sebäbi Luzandan soňra 5 goşma biriň içindäki käbir ýurtlar beýanat berdiler. Biz olaryň tutumuna üýtgemelerin bolandygyny görýäris. Bu hem işi çaşyrmlaşdyrýar diýip Arakçy aýtdy. İran bilen dünýäniň 6 güýçli döwleti Tehranyň jedelli ýadro programmasyny ykdysady sanksiýalary ýeňletmek bilen jylawlamak üçin alalaşyň ýollaryny aktarýarlar. Taraplaryň arasyndaky esasy pikir tapawudy sanksiýalary ýeňilleşdirmek tapgyrlary bilen Tehranyň alalaşygy doly ýerine ýetirmegini üpsün etmek üçin edilmeli gödegçilik barada. Habarçymyz Arat Peruşyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizde goňşy Awgansana değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Demirgazyk Awgansanyň Merkezi Aziýa bilen serhetleşýän ýurtlaryna sebäplerde howpsuzlyk şertleriniň hassa yaramazlaşýanyny habar berilýär. Bu sebäpde daşary ýurtly jeňçileriň ýerleşendigini Awgan resmileri hem tasdykleýarlar. Awgan resmileri bu jeňçileriň Merkezi Aziýa ýurtlaryna hem howp awanyr biljekdigini aýdýarlar we olar bilen görüşde Merkezi Aziýa ýurtlaryndan kömek soraýarlar. Bu barada Kaula habarçymyz Şamirdan Gulumradynyň taýýarlan giňişlik maglumatyny bilelikde dinläýin. Demirgazyk Awganistanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän sebäplerinde daşary ýurtly militanlaryň ýerleşendigini Awgan resmileri hem tasdykleýär. Jeňçileriň Merkezi Aziýa ýurtlaryna da howp awandyryp biljekdigini olar öňe sürýär. Şonuň üçin daşary ýurtly söwüşçilere garşy görüşde Awgan resmileri Merkezi Aziýa ýurtlaryndan kömek soraýar. Demirgazykdaky ýagdaý barada Awganistanyň içeri işler ministeri ýurduň Milli Mejlisiniň ýokary üýüniň umumy ýygnagyna çağıryldy. Senatorlaryň Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleriniň yaramazlaşmagy bilen bagly soraglaryna minister jogap berdi.
Awganistan'ın İçeri İşler Ministri Nurul Haq Ulumi Awgan senatında eden çıkışında uruş geografiýasynyň üýtgendigini aýtdy. Demirgazyk Awganistan'ın söwüş meýdanyna uğurlandygyny ol belläp geçdi. چرا جغرافیای جنگ از جنوب به شمال تغییر میخوره؟ آسیای میانه به می خاطر است که تراکمشان به طرف شمال زیاد شد. Ministerin aýdysyça Merkez Aziýaly jeňçiler Demirgazyk Awganistanda yerleşýär. Olar Merkez Aziýa ýurtlaryna geçmek isleýär. Militarlaryň arasynda Çeçenistanly, Gazagystanly, Özbekistanly we beýleki Merkez Aziýa ýurtlarynyň söwüşçileri bar. دهشت افغانه که مربوط به آسیای میانه است، ازبکستان، قزاقستان، چین سوق شدن به شمال. علتشام عبارت از است که Özbekistan'ın İslam Hareketi'nin agzalary we Tajikistanly militarlar öz maşgala agzasy bilen Demirgazyk Awganistanda ýaşaýar. Olara yerli ýaşaýjylar başpena berýär. Daşary ýurtly militarlar Merkez Aziýa ýurtlarynda öz täsirini güýçlendirmegi gözüňde tutýar. Has dogrusy Merkez Aziýa ýurtlaryna aralaşmagy planlaşdyrýar. Awgan güýçleri daşary ýurtly jeňçileriň öňünde galkan bolup durýar. Olaryň Merkez Aziýa ýurtlaryna geçmegine ruhsat bermeýär. Ýöne Awgan güýçlerinde ýeterli harby enjam ýok. Terrorizme garşy görüşde regionda yerleşen ýurtlar Awgan hökümeti bilen hyzmatdaşlyk etmeliler diýip Ulumi aýtdy. در شمال اینا با فامیلای خود زندگی میکنن. اینا واقعیت میخواد تاثیرات خود سر کشورهای همسایه ما وارد کنند آسیای میانه. Demirgazyk Awganistanda İslam döwleti atly toparyň ýaraglarynyň hem hereket edýänligi aýdylýar. Merkez Aziýaly jeňçiler İslam döwleti atly topara tabiň bolupdyr. Şo sebäpden daşary ýurtly jeňçileriň garşysyna göreş üçin Awganistanyň İçeri İşler Ministri Merkez Aziýa ýurtlarynyň harby ýardam sorady. Merkezi Aziýa ýurtlarynyň Awgan güýçlerini ok ýarag bilen üpçün etmelidigini minister Ulumi aýtdy. ما با او کشورهای همسایه آسیای میانه است همین حرف برشان داشتیم. شما تجهیزات، وسایل، تسلیحات دارید، این در اختیار ما بگذارید. Awganistanyň İçeri İşler Ministri terrorizme garşy görüşde harby kömek etmegi Hytaýdan hem sorapdy. Harby sinçi Haýgül Süleymanxelyň aýtmagyna görä, eger Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen NATO ýarallygy razylyk bildirse, Awgan güýçlerini Orsiýet we Merkez Aziýa ýurtlary harby taýdan goldasa ol amatly bolar. Daşary ýurtly jeňçiler Demirgazyk Awganistanyň Merkez Aziýa ýurtlaryna wähem salýar. Bu ýagdaýa Orsiýet hem hawatyrlanma bildirýär. Orsiýet bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň terrorizme garşy görüşde Awganistan bilen hyzmatdaşlyk etmegi derwäsdir diýip Süleymanxyl aýdýar. اگر امریکا ناتو موافقت داشته باشه برای افغانستان، روسیه و آسیای میانه و در تجهیز نیروهای امنیتی ما کمک بکنه. Awganistanyň öňkü prezidenti Hamid Karzai Moskwa eden saparynda Demirgazyk Awganistanda daşary ýurtly jeňçileriň güýçlenýändigini aýtdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlary bilen NATO ýarallygynyň İslam döwleti atly topara garşy görüşde Hytaý bilen Orsiýetyň güýjünden peýdalanmalydygyny ol nygtady. Daşary ýurtly jeňçileriň Türkmen-Awgan serediniň golaýynda da yerleşendigini yerli resmiler ma'lum edýär. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň Türkmenistan bilen serhetleşen regionda İslam döwleti atly toparyň militanlarynyň hem hereket edýändigini bilermenler aýdýar. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Şuň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowlan önüne gawatlanyp paýtagy Taşawatda täze teýilgähiň açylyş dabarasy bolýar. Oğuz kent mehmanhanasynyň golaýyna ýerleşen bu parkyň boyu 400 we iňi 200 metrden gowrakdyr. Bu teýilgähiň açylyş dabarasyna görülen taýýarlyklar barada Aşgabatda habarçymyz Murat Urban şeýle maglumat taýýarlady. Şu ýurt boýunça Türkmenistan prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň dowlagyny bellenýär. Resmi bolmadyk bu bayramçylyga gawatlap şuň paýtagtyň merkezine arkada gatly seýilge açylýar. Ol Atamrat Niýazow köçesiniň uğruna, ol kent mehmanhanasynyň golaýyna ýerleşýär. Parkyň boyu 400 we iňi 200 metrden owrak.
Selgäkin orta arasında mermerden örten ul arka urulup ona prezidentin ak silkme telpekli Kırmızı doğumda düşen surut asaptır. Portretin her kaptığına çarpaya kalıp duran iki sahne at şekillendirilipdir. Parkın ilergesinde olsa halinin iki sahne gölü görünüşündeki fantan urulupdur. Selgäke dinç almağa gelenler için bir neçe bastırmalar urulupdur. Selgäkde kafe mengleş bastırmalı kiçenrek binacık hem var. Selgäkde çağlar için hüngilikler hem koyulupdur. Bulardan başka o yerde hiç bina yok. Häzir bu yerde şunki açılış dawarasına taýýarlyk işleri alınıp barlyar. Selgäkiň orta arasyndaky arkanyň öňünde emel sahna urulupdyr. Bu sahnada çykyş etjek artistlere tomoşa etjek tomoşaçylar üçin stullar oýulypdyr. Açılış dawarasına ýurdun ýokary wezipeli ýol başçylarynyň gatnaşjakdygy aýdylýar. Emma şol bir wagtda hem prezident Berdimuhamedow bu çäre gatnaşmajakdygy barada maglumat ýok. Ýatlap geçsek may aýynyň açylan arkada binasynyň dawarasynda hem prezident gatnaşmany 2014-nji ýylyň ýawr aýynda guruluşy başlanan arkada Selgäkini ýerli guruluşçular gurdular. Selgäkiň proýektini çeper guruluşy hususy kärhanasy çypdyr. Onuň guruluşyny bolsa Ussat Golçur kärhanasy amala aşyrypdyr. Şu ýyl Türkmenistan prezidenti Berdimuhamedow 58 ýaşaýar. Berdimuhamedow prezident bolan bäri her ýyl onuň doglan güni ýurt boýunça bellenýär. Berdimuhamedowyň doglan gününiň öňe sirasynda ýurt boýunça medeniýet hepdelik hem geçirilýär. Bir näçe ýyl bäri bu hepdeliň ahyry prezidentiň doglan gününe utgaşýar. 2011-nji ýylda prezidentiň doglan gününde daşary ýurt aýdymçylarynyň konsertinde onuň özüniň aýtmagyny "Sana meniň ak güllerim" atly serenada aýdymynyň video ýazgysy hem görkezildi. Prezidentiň 2013-nji ýylda bolan doglan gününe bolsa meşhur Amerikan aýdymçysy Jennifer Lopez "Happy birthday Mr. President" aýdym aýtdy. Ýatlap geçsek şuň kaçylýan Selgäk prezident Gurbanuly Berdimuhamedowyň adyny öterýän 3-nji obyekt bolýar. Mundan owal 2009-njy ýylda Mardaky mesçide prezidentiň ady dakylypdy. Häzir ol mesçid Gurbanuly Haja adyny öterýär. Şu ýylyň may aýynda bolsa Aşgabat şäheriniň günü münasibetli arkada bina açyldy. Habarçymyz Murat Urwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Ýa hem belläp geçmedi ýaly Türkmenistanda şu ýaly 29-njy iýunda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhamedowyň doglan güni bellenilip geçilýär. Bu sene münasibetli Türkmen telewizionyasynda Berdimuhamedowa bagyşlanan aýdym sadly gepleşikler goý berilýär. Eýse bu senenin bellenişi geçen ýyllar kagaranyňda nähil tapawutlanýar. Kardeşim Muhammed Tahir bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen söhbetleşýärler. Nurberdi ağa, bugün prezidentiň doglan güni diýinjalşa däldir Türkmenistanda? Yok, diýjalşy däl. Bugün hepden birinji güni iş güni. Men erteden bäri Türkmen telewizionysynyň gepleşiklerine tomaşa edýän diňe aýdymsat gepleşikler görkezilýär. Hemmes diýen ýalym prezidente başlanan telewizionyadaky bu şadyanlyk şäher köçelerde nähil gözelýär? Şaýda ilk günden bir rat aýdaly Muhammed mümkin bolsa. Şu telewizionyadaky şadyanlyk, sady horramlyk ýeke şuny näl bir 22-nji iýundan bäri. Bir hepdelik diýip alınny şoňa rakam dowam edýär. Köçelerde de şonuň alaky häzir şuň tagat beýşde prezidenti başlanan Selgäkiň açylşy bolmaly. Ol Selgäk arkada Selgäk bolmaly. Şoňa garaşylýar häzir. Ondan başga nämeler bolup geçýär köçelerde bir Aşgabatyň şäherinde, köçelerinde bir şeýle bir aýdymsazmy ýa-da bir prezidentiň doglan gününi gutlayan bildirişmi, şoňan zatlar barmy, başga gözelýän zatlar barmy? Şoňa zatlar hepden dowamyny boldy. Ýöne edil şuň kuny altyk men şoňa aldy entek göremok, indi şol tagat beýşe garaşylýar, şol Selgäkiň açylmagyna garaşylýar. Ýöne hepden dowamyny bolsa şäheriň otaýyny bu taýyny şoňa alaky bir çäreler geçirildi ýa-da konsert ýazgylary geçirildi, şoňa aldatlary men gözüm düşdi. Endi bu zada aýtmaly. Gazetlerde kän çykyşlar edilýär. Resmi medeniýetde aýdylyşyna görä bu zatlaryň hemmeti medeniýet we sunugat işgärleriniň gününe başlanan diýilse-de, şol çärelerde hemme ýerde diňe prezidentiň aty sulýar, şoň sarpasyna şu zatlar geçirilýär. Nurberdi ağa, ýa siz arkada parky diýilen parkyň açylşy boljak diýdiňiz şugun. Siz şu parka bar gördüňizmi? Howa, Selgäk diýerler-de,
resmi aýdyşlaryna göre şoňalyky teýilgäki döretmek barda karar öňre kabul edildi. Türkmenistanyna geçirilýän uly meclisden birini ýa-ni teýilgä habar gördüm. Nähil täsir galdyrdy sizde? Owadan gelşikli bağ edilipdir. İçinde fontanlar var, oturlayan yerler var, başka da arkalar var. Şu häzirki zaman Türkmenistanyna teýilgäh nähil edilen bolsa, şoň aldatlar sotaýda bar. Soňky döwürlerde gurulan beýleki teýilgählerden bir tapawdy barmy? Yok, soňky gurulan teýilgählerden bir ulokan tapawdy bar diýip aýdyp bolnok. Ýani o taýda beýlik teýilgählerdäki ýaly fontanam bar, 2 fontan bar, men ýalňyşmaýan bolsam şo taýda. Başga da serenjam berilen her hili bagy maksus zatlar bar şo taýda. Ýöne şo taýda Türkmenistanyň prezidentine bagşlanan bir monument ýa-da büyüsýal bir zada goýulmandyr. Nurber dağındy, ýa-ni telewizionyada görülen gepleşikler bu gece teýilgähiň açylyşy ýa-da mundan ozal marda ýa-da lebatda bolup geçen wakalar. Birden şoğun çagalan sizin üçin, sizin öz şahsy durmuşyňyz üçin şu günüň düýüne näme tapawdy bar? Hiç tapawdy ýok. Men üçin bir adatyň. Ýöne şonuň alçaranyň geçirilmegi men pikirimçe hökman diýelim kädiýän. Bizi halkyň durmuş aladaty öňde dur. Oň aldatlar bizden häzir daşdy. Esasında da bir adamyň şahsiýet kültürini şeýle kaldırmaklyk bizim medeniýetimiz üçin, bizim durmuşymyz üçin, bir sosial durmuşymyz, şahsy durmuşymyz üçin bir peýdallyk. Men şeýle pikir edýän. Bolýan Urbeda, beren maglumatynız üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetleşlerini dinlediniz. Hormatly dinleyijiler, bu mesele barada siz hem öz pikir araýşlaryňyzy, belliklerinizi ýa-da baştan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimizde hatur edip bilersiňiz. Ýa-da biziň Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň edin, ýa-da SMS ýazan. Şeýlede bu mesele barada ýa-da käbir okuyjylarymyz öz pikir araýşlaryny hem galdyrypdyrlar. Facebookda Su Damlasy adly bir okuyjymyz geçen ýyl ýaly iň meşhur aýdymçylary getirer diýip öz tesvirini belläpdir. Zile adly beýleki okuyjymyz hem Hudaý bilşi ýaly etsin diýip gysgaçyk öz garaşyny galdyrypdyr. Hormatly dinleyijiler, siz hem biziň efire geçecek maglumatlarymyz barada öňünden öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň Facebook we Kontaktdaky sahypalarymyza goşulyp bilersiňiz. Bu lomlarda bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bolar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saytymyzdan hem dinläp bilersiňiz. adathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda adathabar.com internet saytymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Gepleşigimizde Balkan welaýatynyň gelip hoşan maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Balkan Awat şäherine awatlaýyş işleri geçirmek üçin mundan 2 ýyl ozal ýapylan saglyk öýüniň lukmanlarynyň şäheriň dürli ýerlerine, şol sanda ýaşaýyş jaýlaryna göçürilýänini habar berilýär. Olaryň göçürilmeginiň bolsa hem lukmanlary hem de ýaşaýjylara öz täsirini ýetirenini aýdylýar. Eýse bu täsirler nämelerden barat? Bu soraga kardeşim Merdan Saryf, Balkan welaýatyna habarçymyz Wepa Amanowyň uradan maglumatlary esasynda taýýarlanan raportyna jogap bermäsine şär. Balkan Awadyň birinji saglyk öýüniň, ýagny poliklinikasynyň awatlaş işlerini geçirmek üçin ýapylanyna eýýäm 2 ýyl töweregi wagt boldy. Mundan 36 ýyl ozal, ýagny 179-njy ýylda gurulan bu köp gurulu poliklinika diňe bir Balkan welaýatynyň merkezi şäheriniň ýaşaýjylaryna däldi. Eýse welaýatyň beýlik etraplarynyň ilatyna hem hyzmat edýärdi. Poliklinikanyň ýapylmagy bilen bu saglyk öýüniň lukmanlar kollektiwi başbytin anyk bir ýere göçürilmän eýse şäheriň dürli künjeklerine dargadyldy. Poliklinikanyň lukmanlarynyň bir bölegi 133-nji kwartaldaky diswejeris merkezine, ýeni bir bölegi 137-nji kwartaldaky çağlar saglyk öýüne göçürildi. Saglyk işgärleriniň başga bir bölegi şäheriň 209-njy kwartalyndaky 39-njy ýaşaýyş jaýyna uçurylyp, hastalary şol ýerde kabul etmeli edildi. Poliklinikanyň özüniň atlandyrylmasyzlygyny soran bir lukmanlaryň gurrundan sen tutsaň, onda agzalan döwürde onuň öz sözü bilen aýdylandy, umumy basagaýlyk bolupdyr.
Haýta isgäriň, ýagny ginekologyň diz, burun, gulak lukmanlarynyň nire iýeriljekdigi düşnüksizdi. Bu ýagdaý biz lukmanlarda basagaýlyk döreden bolsa, adata adamlara has hem yaramaz täsir etirdi, diýip poliklinikanyň lukmany sol göçlügi ýatlaýar. 225-nji kwartalyň Tähet atly ýaşajysy özüne gerekli lukmany tapmak üçin tutuş säheri sökmeli bolandygyny aýdýar. Ol: "Gulagymdaky agyra seretdirjekdim. Ilki bilen saglygy anyklaş bölümine bardym. Ol yerden 209-njy kwartaldaky jaýa ýolladylar. Ol yerden hem gerekli lukmanyň çağlar saglyk öýüne geçirilendigini aýtdylar. Ol yere barsam-da stomatologiýa merkezine iýerdiler" diýär. Sol bir wagtda göçürilen lukmanlaryň käbiri täze ýerlerinde degişli sertleriň ýokdugundan zeýrenýärler. Säheriň anyklaş merkezine göçürilen Uraz atly lukman, iňi 3 metr, uzunlygy 5 metrlik otoglarda 4 lukman bolup oturýandyklaryny aýdýar. Ol: "Üstüsine de stul, her lukmanyň ýanyna da bir hassa gelýär. Bulardan bir sert bolarmy? Hassalaryň hem yüzbe-yüz aýdylmaly şahsy meselelerini otogdaky beýleki adamlardan çekinip aýtmaýan halatlary bolýar" diýär. Gürüňi giden keselhananyň binasynyň hiňländigini, diwarlarynyň çygyryp durandygyny hem görse bolýar. Saglygy anyklaş merkezinde diňe 2 sany hajatxana bar. Olarym diňe lukmanlar üçin niýetlenen. Diş bejeris merkezinde poliklinikanyň lukmanlar üçin aýratyn bir gat bölünip berildi. Emma muňa garamazdan hem ýeriň darlyk edýändigini görse bolýar. Mysal üçin rentgen we diş, gulak, bokurdak bölümleriniň arasynda diňe tutulupdyr. Balkanawadyň birinji saglyk öýüniň awatlaş işleriniň haçan gutarjakdygy barada hiç kili resmi maglumat berilmeýär. Türkmen Guruluş Kärhanasy tarapyndan alınıp barylmaly işleriň ençeme aýlap durýan wagty hem bolýar. Gepin gerdisine görä aýtsak, lukmanlar poliklinikanyň awatlaş işleri üçin hökümet tarapyndan seriste göwerilse-de aprel aýynda özleriniň aýlyk haklaryndan 450 manat tutulup galandygyny aýdýarlar. Balkanawat, Türkmenistanyň günmataryndaky Balkan welaýatynyň merkezi şäheri we onuň ýylatynyň 120 000 töweregi adama deňdigi aýdylýar. Balkan welaýatyna kabarçymyz we Pa Amanowyň uradan maglumatlary esasynda kärdeşim Merzanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siz hem öz ýaşaýan ýeriňizde bolup geçen wakalar barada bize gurrun beriň, öz başdan geçiren tejribeleriňizi biziň bilen paýlaşyň. Biz hem halk köpçüligine ýetireli, ýa hem belläp geçmede ýaly biziň metbuat email belisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimizi hem geçirip butarýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdym. Taýlary ketmeden soň gepleşiklerimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.